Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýokşan anagurwa. Bu hepde Azatlygyň web-saýtyna iň köp okulanylaryň başynda Türkmenistana terror toporlary wekим salýar matly makala çekýär. Şeýlede bu hepde Azatlygyň habarçysyna ýene hüjüm edildi. Azatlyk radiosynyň habarçysyna ölüm haýwat atylýar. Berdimuhammedow söwüşçüň taýýarlygy barlap ýaraglary erketmek usatlygyny görkezatly makala habarlarymyz köp okudy çekdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň bäşligine köp okulanylaryň käbiri bilen bir hatarda Aşgabat, ahal belgili avtolawlar adally. Awaza bu diýinjalanygy däl, adamlaryň kemsidilmegi atly gepleşikler hem girýär. Elbetde iň köp görülen videolarymyzyň başyny Berdimuhammedow ajaýyp aýdymy sowgat taýýarlaýar. Özbek prokuraturasy Gülnara Kerimowa tutsaqlykda Berdimuhammedow harby kuýuny görkezatly videolar çekýär. Bu hepde iň köp tesir ýazylan söhbet çeken habarlarymyzyň başyny Azatlygyň habarçysyna ýene hüjüm edildi. Türkmenistan psihik näsaglary Olimpiya şäherçesinde görünmezlik tawsyrly diýen at bilen çap edilen maglumatlar çekýär. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlyk radiosynyň web-saýtyna sosial weblerdaky sahypalaryna girip makalalarda, gepleşiklerde golgolýan meseleler barada öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýsy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýsy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Keptäniň jemini Türkmenistanda gawun problemleri bardak söhbet bilen dowam etdirýär. Ma'lum bolýar, Türkmenistan nowatda gawun bayramçylygyny bellemäge taýýarlanýar. 1994-nji ýyldan beri awgust aýynyň 2-nji ýekşenbesinde bellenýän gawun bayramyny adatçy bakça ekinleri boýunça ilmi maslahatlar, çeperçilik sergileri, ýarmarkalar, konsertler gurulýar. Ýöne ýerli synçylar ýurtda soňky ýyllar problemalar şol sany ata-babalaryň östürip ýetişdiren gawunlaryny gorap taklamak wagtyny açyk gurrun edilmeýändigini habar berýärler. Azatlyk radiosu türkmen gawunçylygynyň resmi metodda aglylmaýan problemalar bardy. Tejenli pensioner ata bilen söhbetdeş boldy. Soňky ýyllarda waharman gawunlaryna gurçuk düşmegi bilen waharman gawunlaryna ýitme kopynyň awananyny, hatda öňkü waharman gawunlarynyň ýitip gidenini barada maglumatlar bar. Eýsem gawunlara gurçuk düşen nöwür, şeýle keselçiligiň ýaýran nöwri, degişli daralar bu keselçilige garşy göreşmedimi? Siziňçe näme üçin şeýle ýagdaý döredi? Şol döwürlerde alimler akademiýasyny ýatyrdy öňkü prezidentimiz Saparma Ataşpahyr. Ondan soň döredildi. Häzirem şoňa garşy görüş alınıp barlanak. Lewapda Gulawi tejenlede waharman dagatda. Ol gawunlar gaýtadan dikeltme uğruna iş alınıp barlaýarmy? Eger ýok alınıp barlanak. Hökümetimiz näme? Şu waharman ýylýan, latda waharman ýylýan gawunna mät köze fahyryň gurruny daşy. Şu insana gerek hemme vitaminler bar eken şonda. Ýokumly maddelere vitamin ýylýar. Adam üçin ýokumly zatlary. Inni häzirem Alimler Akademiýasy bar, institutum bar, görüş alınıp barlanak. Sebebi alınıp barlanak bilinmeli. Ona waharman, göktorly, gargy, zamça, garagaş, o soň çykdy garaş. Şunu ýaly gowy 6 tane gawun bar tejen. Şonuň kakyny ýyp ulunan oglandy. Bir döwüm çörek bilen bir toglum kak iýsen, bir giýje günniz, bir suwtda diýilýär. Bir giýje günniz suwçdaýar. Onuň ýaly ýokumlak. Ol etdenem güýçli. Daýhanlaryň özleri bu gawunlary gitirmeligi üçin çäre görüp bilmedimi? Ýok. Daýhan görülen şol geçiräjeklerine ýerem berilmedi hälim aýtdy. 2 hektar ýer alyp bilmän owada
közenip ýörler. Emma kalhol başlıklarına 500, 600, 700 hektar yer var. Men bir garry gowy paveda kalholundan, Mehmet Zafar'dan, Lelin yol kalholundan, birleşikden, Pravda kalholundan, onu Kamunu kalholundan, Baba Dayhan'dan. Şunna bir urşa gatnaşan adamlar vardı. Köne Dayhan. Şu ulu gadyları eli bilen gadan adamlar da o ekskavator yok. Şuların ben 5-6 sana bilen gurrundaş boldum. Şuna näme edip bolýar? Şu nämesek waharman gawun saklanyp galýar. Muny nädip goramalyn ay bizim bir görün belamyz bir hayran şuna diýär. Onun hökümetten ýokardan hiç peýda barmy? Welaýetden ministersiz iyi gereger diýerdi. Rahat ýok. Şunu ýaly var. Eýsem bu ýagdaýy seleksionerler nähili garaýar? Ay men bir üçlary seleksioner bilýän. Olaram bir sadagangy diýin näme? Olaram görüşmedilerim bir ullahan alymam ýok olar. Ay ýöne näme? Diplomyla. Olar öň kubur gaderlerse de ýok. Olar görüşmediler. Siziňçe häzir waharmanlaryň yerini tutjak başga gawun barmy? Ay Gökdepen üzümini, Gäwersiň sowanyny, Maryň ergini, Tejeniň waharmanyň yerini tutjak zat ýokdur. Siziň bu sanaýanlaryňyzyň ählisi ýokmy, ýitdimi? Tamam. Şu Gäwersiň dawur ýumruk ýary gyzyl sowany bardy. Şiireli. Bir elýa çörek bile sowany ýersiň hediledi. He sowany urap oturýan paşırdapdyr, sowanynda meňden. Hanım Maryň gowy ergem ýok. Ma'lum bolýaly 1994-nji ýyldan bäri gawun bayram bellenýär. Ilmi konferensiýalar geçirilýär. Olardan gawunçylygy, halka näme peýda bar? Aýolaryň şu ýaşlylar maslahaty geçirýär Allah. Onun peýda ýok. Göz boýawçylyk da bilatlar. Peýda ýok. Halka delel wagul peýda ýok. Birden halk kösener. Goýan gawunlaryň bir sinç adamlar bilýär-däre, gurçuýan gawunlar dal. O taýda waharmanam ýok. Bir şuwatlar biraz gök görmek vardır. Daha soğuzun birem kıllar vatta oy tok bir zat edilerdi. Tezen gawun dip satanmaları. Tezen gawun yok. Tezen gawun gitti. Gawun bayramçylygyna Aşgabatda maşin gawun getirilenini, oğudan gawunlaryň hatarlanyp goýuluşy görkezýär. Ol gawunlaryň adamlara yaramlylygy nähili? Onu ýen adamlaryň içi agyrýar. Onu halka yaramýar. Olar dermanly da. O zatlar bilen göz boýawçylygy. Tejeniň deňinden geçende ýolly gawunyň kakı satylýar, tök satylýar diýip adatlygyň çeşmeler aýdýar. Eýsem gawun iten bolsa bu kaklar nämeden edilýär? Olar şu gawunun edilýär ýöne şonu ýeşen içiňe agyrar. Sebäbi olar tejeniň gawunlarym däl. Ýasama gawunlar dermanyň kömegi bilen edilýär, o da saglyňa ziýan edýär. Özümem 2 kers gawun esek 3 gün içimde agyrýar da. O gawunlar ýok da. Häzirki ýagdaýda siziň diýen problemlaryňyz bilen birlikde gawun ekip gawun satyp girdezal ýan adamlara barmy? Bar. Ýöne şu gawunlarda netije ýok. Balunlar ulu şäherde oturýan, owada oturýanlara alana. Şäherde oturýan bar ulu daşyndan göräme owadan gawun alýarda ip 2 günem çagyrýar. Olardan netije ýok. Na tezen ilýän ýerde waharman ýen sawhoz bardy. Miwçilik bardy. Lekar sünniyede dermançılık bardı. Ol sayuz döwri. Şonun go girdejem mar. Inni her ulumum derege dağadı. Eýsem dermançılık diýen hojalagyňyz näme öndürýärdi? Dermançılık bir go otlar ekýärdiler. Onun arasy ýaň, Orşeýdiň, Garagystanyň alymlary gelip şol otlardan derman ýaşýardylar. Häzir näşe tejeni derman hawazylýar. Şonu altyna sıra berdiler de. Tejeniň golaýjagyny ol bize gowdatdy. Onun dermanlyk otlar. Inni oratdan ady bardy, özü ýokda. Hormatly dinleýijiler, tejenli pensioner Ataga bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu söhbetde gol-golan meseleler barada siz näme pikir edýärsiňiz? Bize ýazyň, telefon ediň. Azatlygyň e-mail adresi metbugot@email.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradın. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. metbugot@email.com. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Aşgabatly ýazy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy türkmen dil çalymlarynyň 100 ýaş ýübileýi bilen bagly. Boloýda Aşgabatdan türkmen dil biliminiň göz başynda duran alymlaryň iki sanasynyň Peýgam Azim bilen Masan Hamzaýewiň 100 ýaş
jubileyinin giyjirägem bolsa resmi taýdan dawraly bellenjekdi hakyna hoş habar gelip gowuşdy. Bir ýyllykda Amanmurat bu ýadyňyzda bolsa, Maşan Hamzaýew barada ýörüýte gepleşik edipdik. Şonu Maşan Hamzaýewiň 100 ýaşynyň öz dogdy obasyny bellenen hakyna habar beripdik. Eýsem Amanmurat, siziň habaryňyz barmy? Bu täzeligiň jany barmy? Bir täzelik hakykatdan hakykatyň özü nesip bolsa 9-njy Ağustos günü ýene de Sarlunyň Türkmenistan Ilymlar Akademiýasynyň Mahmuladyň Dil we Edebiýat Institutuny Türkmeniň belli dilçileri akademik Pygam Azimovň hem de Türkmenistan Ilymlar Akademiýasynyň habarçy agzasy Maşan Hamzaýewiň 100 ýaş toýu bellenildi. Bu dawralyagdaýda bir jubiley sessiýasy ilmi maslahat ilmi sessiýasy hukmuna geçiriljek hakynda gurrun edilýär. Ýöne bir bellemeliyagdaý bir iki ularym ikisem bundan 2 ýyl ol 100 ýaşadylar. Pygam Azimovda 1915-nji ýylda hayatta dünýä inen Maşan Hamzaýewiň 1915-de Gılletre'nin çatlayan oğuzunlu dünýä inen öňe hiçten giyikçäsi ternisem bolsa 2 ýyla giyikdirilýän bolsa şu iklarymyň 100 ýaş toýunyň toýlanýanlygy bir çyn habar. Amanmurat, etem siz şul adamlaryň eden işleri hakynda maglumat berip bilmezmisiňiz? Olaň türkmen halkyna, türkmen dil bilimine eden hyzmaty nämeden ibarat gaýtga çaýdylmaly bolsa? Egerde kayıtkaça aydılmalı olsa onunla Türkmen dil biliminin düýbüni dünýäden tutarlar bir Muhammed Gelliýew, Kumşaly, Döriýew, Abdülhakim Kul Muhammed ýaly uly şahsiýetler, uly alimler durýana haýp eýen 1931-nji ýyldan başlap bolşewikler bir Türkmen dil biliminin düýbüni tutan uly alimleri repressiýa sebäp etdi. Gurrun diýen 2 alimimiz Pygam Azimow bilen Maşan Hamzaýewiň ihras hyzmaty şol Türkmen dilinin dünýäden tutan uly alimleriň, uly şahsiýetleriň başyny başlan işini dowam etdirdiler. Şu 2 alim özlerim juda ýaşlykdan başlap bular ilme baş boşan adamlaryna men bir käbir misallary ýüzlenesim gelýär. Pygam Azimow 1939-njy ýylda Türkmen dilinin syntaksi diýen okuw kitabyny ýazýar. Yine şu okuw kitabym ýurtdaky orta mekteplerde durulýar, ýurtdaky ýokary okuw, orta okuw daýrlarynda durulýar. Edil Maşan Hamzaýewiň şeýle 1915-nji ýylda doglan, ol Aşgabatyň Muallimçilik institutyny gutarandan soňra Özbekistanyň paýtagty Taşkent şäherindäki okuw zaýynyna muallimçilik edýär. Soň ara uruş düşýär, bu uruşçylaryň bir sewşen asker, rota batalyon komandiri bolup gulluk edýär, öwrülük gelýär, ılma doğru berilýär. Bir bellemeliyagda uruşun ýany 48-nji ýylda filolog ilimleriniň kandidat diýen alimlik derejesini almak boýunça türkmen diliniň grammatikasynyň ilmi şoraýa ýany Moskwanyň Lomonosov adyndaky döwlet universitetinde 49-njy 51-nji ýyllarda muallimçilik edýär. Şoň docent bolup, öwrülük gelenden soňra da basym Türkmenistan Ilimler Akademiýasynyň Mahmuladyň Dil we Edebiýat Institutunyň direktorlugyna saýlanyp, ta ömrüniň ahyryna çeldi, ýagny 65-nji ýylda 50 ýaşynyň içinde aradan çykýança şoňa direktorluk edýär. Häzirki Mahmuladyň Dil we Edebiýat Institutuny ýa-da bolmasa Pygam Azimov'da tercüme halyna şeýle zatlar we Pygam Azimov'un Aşgabatyň Muallimçilik Institutunyň direktori, soň Hasan Türkmen Döwlet Üniversitetine urulenme Türkmen Döwlet Üniversitetiniň rektori. Soňam 1966-njy ýyldan başlap 9 ýyldan köprek wagt Türkmenistan Ilimler Akademiýasynyň prezidenti. Bizek bolýan bilen eden ilmi işleri hakynda tagatda gurrun etmek mümkin. Ýöne şular ilmiň guramaçylary, ýurtda şol Ilimler Akademiýasynyň ilmi institutlarynyň düýbüniň tutulmagyny kemale gelmegine de ihasy iş bitiren adamlar. Hem alim hem türkmen ilminiň guramaçylary. Amanmurat, soňky döwürde käbir türkmenstanlaryň aýtmagyna görä şu türkmen metduwatyny türkmen diline ýazylýan zatlarda sintaksis ullokan bir mesele öwrülip barýan ýalyp alada bildirýän adamlar bar. Eýsem siziň pikiriňizçe şol adamlaryň işleriniň öwrenilmezligi, şol adamlaryň unudulmagy şuňky türkmen medeniýetine, şuňky türkmen metduwatyna nähil täsir ýetirdi? Bu ýerde
yetkiğini kim çekti? Sizin pikirinizde şu alimler çekti ya Türkmen cemiyetçiligi çekti mi? Şu ýagdaý barada näme pikiriňiz bar? Odaly bilen yetkiğini Türkmen cemiyeti çekti. Odaly bilen yetkiğini Türkmenin dil bilimini öwrenş ilmi çekti. Şol işlere täzeden öwrülüp gelinmeýän bolsa, şol işlere goýulmaly kadar goýulmaýan bolsa, onu birlerin günäsi. Şun ýok derden şöhret gözläp özüni ähli zadyň bize başda etjek bolýanlaryň günäsinden üstünden gelip bir zat gurrun bereýin. 1992-nji ýylda Türkmenistan Ilimler Akademiýasynda türkmen diliniň ýagdaýy döwlet dil derejesinde nähil rol oýnamaly hakynda ýygmak geçirilenine Türkmenistanyň şo wagtky prezidenti Niyaz Akademiýanyň meclisleri radyna turan Pygamberyň adyny tutuny şu adamlaryň işetdiýärler hany edilen işleyen yer pitsin attı. Bu şovatan Peygamberim 80 yaşa yeten adamdı. Men gözümün önünde Peygamberin yerinden turup bir fowkallylyk, salihatly elden bermedi. Oğlum sen bizim çağalarımız, artıklarımız bilen yaşaşadın. Türkmen ilmi, Türkmen dil bilimi bir dinlemenin değil, bizden ön yaşak geçen Türkmen alimlerinin. Menden duşlarımın. Bizden sonra ilme gelen alimlerin ikbali, sen halkın ilimin ikbalına dil yetirme oğullayıp, sözün kuturup bir yandan yemek geçen meclislerlerinden gitti Peygamberine. Bizde şeyleri ekbollu bir zatlar. İş edene kadir koyulmadı, iş etmediğim hemme kadir kımmati öz adına geçirecek oldu. Aman Rad, eger Türkmenistan'a doğrudan bir şeyle gogu ýagdaýyny döreýän bolsa, sizin pikirinizçe bu soňky netijeler nähili bolmaly? Bu soňky netijeler şolaryň goýup giden ilmi işleri täzeden neşir edilmeli. Sebäbi häzir bir ilim bilen meşgullanjak ýaşlara da el ýeterde. Şolaryň bir Tayland'da işleri hukman neşir edilmeli. Garaz, o iş bitiren adamlar süýlendir, Türkmen ilmi süýledilmeli. Şu zatlar olmazsan, Ýasyr Sandaýew, Peygamberim öýde işletdim, dudaýtdyk. Şolun halk süýn eden zadyny täzeden halka gaýtaryp bermeli. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazy Aman Rat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Halli bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligimiziň temasy görnükli türkmen dramaturgy Asyr Mämiliýewiň edebi hyzmaty barasynda. Mälum bolýar, Asyr Mämiliýew Asyr aga Goloýda 80 ýaşynda aradan çykdy, şoňlan birlikde türkmen jemgyýetçiligine, türkmen intelligensiýasynyň arasynda Asyr Mämiliýewiň bitiren hyzmatlary barada gurrun edilýär. Eýsem, Hudaýberdi Halli siz ýazgy hökmünde Asyr Mämiliýewiň hyzmatlaryny nähil gödüňe getirýärsiňiz? Asyr Mämiliýew owul bilen men gödüňümde dramaturg hökmünde tanally. Asyr Mämiliýew bilen Beg Suhanowyň bilelikde ýazan eserleri Aşgabatyň akademik drama teatryna bolýady. Ol akademik drama teatryn bir milletiň iň köp barýan wagtlardy. Men bu ýerde 70-nji ýyllaryň gurrun edýän, o döwürler ol teatra girmek özüm bir medeniýet saýlýady. Şol teatrın bedelişi, içindäki lusturalary, çyralary, onuň şol döwürdäki ören güýçli artistler Amangul Memmet, Bazar Amanow we beýlekiler. Şol döwürde Asyr Mämiliýew bilen Beg Suhanyň eserleri ören ýörgünlüdi. Hatda bizim student döwrümizde ol iki dramaturgyň bir eserini universitetiň drama ýaşlar topory sahna çykardylar. Şol eseri biz universitetiň akıtlar zalyna da gördük. Ol döredüji bir adam hökmünde, dramaturg hökmünde öňe çykdy. Bizim sunwatumyzda, bizim medeniýetimizde dramaturglar beýle bir köp däl. Şolaryň ýene biri mesela Maydaly Güsüýn Muhtar fiýaly klassika öwrülen ýene bir uly wekili ösüp ýetişip barýar diýip gowanýardyk. Ýöne bizim şatlygymyz beýle bir uzaga çekmedi. Asyr Mämiliýew Moskwa aspirantura okuw gidipdir diýen gurrunlar ýaýrady. Hudaýberdi ordan gowy atlatdyň. Asyr Mämiliýewiň soňu bilen şo döwlet işlerinde işlemek onuň dörejiligine belli bir derejede päsgelçilik boldy diýen gurrunlar edilýär. Şoňlar Aşgabatda käbir intelligentler şo ýagdaý bolmadyk bolsa belki Asyr Mämiliýewiň has köp eser galar diýen pikirler hem aýdýarlar. Doğrudan hem siz şu ýagdaýa nähili baky berýärsiňiz?
men hakykatdanam şeýle dip düşünýän, gözipe aslynda ören süýji zat, gowy zat, hormatly ol, ýöne döredüji bolmak, ondan has beýik derece. Gynansaňam Aşyr Mämiliýew tüýs döretmeli wagtyna, işlemeli wagtyna çinownik boldy, gözipe gitdi. Ol Medeniýet Ministrliginiň iş dolandyrjy bölümine ýolbaşçylyk etdi. Soňundan ministrlik ornuny aldy. Şol ornuny da oňa gaty kynlyk bilen berdiler. Sebäbi Aşyr Mämiliýewiň üstünden arza ýazylypdyr. Ol öz ogluny sünnetledipdir diýen gurrunlar ýaýrady. Ýöne nähilidir şol sünnet meselesine garamazdan Aşyr Mämiliýini ministr edip bellediler. Beýleki bir tarapdan şo döwürde men öz hyýalyma gelen pikir egerde Aşyr Mämiliýew ýaly sowatly, düşünjeli, üstesine de Moskwada yeterlik bilim alan adamy medeniýet ministri edip goýmasaň, onu kimi goýmaly diýilen sual dörýär. Hakykatdanam ol şol jogapkärli orna, şol jogapkärli wezipe münasip adam. Ýöne gynanyşyl tarapy şol wezipe geçmek bilen onun dörejülük ukyby peselýär, öz dörejülük ukybyny ýitirýär. Şondan soň Beg Suhanow öz başlyk eser ýazyp başlady. Öz başlyk eserlerini sahna çykardy. Aşyr Mämiliýeň orada bir wagty bilen eser bolmady. Soňra ol Berdi Kerbabaýewiň Suw damjasy Zerdänesi diýen romanyny sahnalaşdyrdy. Elbetde ol türkmen medeniýetine bir aýratyn waka boldy. Ol eser üçin Aşyr Mämiliýe hem onu oýnan artistleriň birnäçesine ýurdun magtumuladyndaky döwlet bayragy berildi. Oda berdin Aşyr Mämiliýewiň ýygyna galan dörejülük mirasy babatda nähil pikir edýäňiz? Soňky döwürde bilşime ýaly şo dramaturgiýa eserler hem çykarylmady. Şoňlan birlikde Aşyr Mämiliýewden başga da bir näçe işleriň galanyny gaýdylýar. Elbetde ol owal bilen dramaturg, ondan soň sunuwaty öwreniji, onu da Türkmenistanyň kino sunuwatyny öwreniji, ol Altygarlyň döreden aýgytladım film barada makalalar bilen çykyş edipdi, telewizionyada gowy çykyş edipdi. Soňky ýyllarda, ýagny garaşsyzlyk ýyllaryna men entek ýurtdan çykman kam. Aşyr Mämiliýew Altygarly barada ören bir uly dokumental kitap ýazypdyr diýen gurrun ýaýrady. Şol işini Aşyr Mämiliýew Altygarlyň ähli dörejülük ukybyny, şonuň bilen birlikde Altygarlyň guramaçylyk ukybyny, kino senarist hökmünde, kino dramaturg hökmünde, birnäçe librettanyň awtory hökmünde, şonuň bilen birlikde de rejissörlük hyzmaty barada ören gowy kitap ýazypdyr diýip gurrun etdiler. Şonuň bilen birlikde eýäm şol kitabyň mazmuny, şonuň zerurlygy şundan gelip çykýar. Eýäm şol kitabyň käbir kemçilikleri barada da aýdyp başladylar. Şol Aşyr Mämiliýew ol kitaby şeýle bir açyk ýazypdyr. Şo ýerde Altygarlyň kino suraty düşürenine käbir ýagdaýlarda öz gaharyna bäs gelip bilmän käýin ýanlygy, hatda söýgün ýanlygy barada da Aşyr Mämiliýew açykdan açyk ýazypdyr. Ýöne şeýle takykllyga gitmek gerekmi diýip gurrun edýärdiler. Elbetde meniň özüm üçin şol takyklyk gerek. Ol ýerde hiç şeýle bir gatygory realýada gen galy real zat ýok. Ine bir gynanyşyl tarapy Aşyr Mämiliýewiň şo kitabyny okumak, şo döwürde okumak elbetde maňa meser etmedi. Elbetde o kitaby men häzirki şu güne çenlem okap bilemok. Aşyr Mämiliýew diýilenne şol insan ýatlananyna bir şol kitabyny okasym gelýär. Şol işini elme alyp göresim gelýär. Beýleki bir höwesim, onuň az kem pesrak bolan höwesim Aşyr Mämiliýewiň türkmen kino sunuwaty barada ýazan ilmi işi. Şol işim elme alyp okasym gelýär, gaty höwes edýän. Belki şol arzumy gowşaryn ýeterin diýip arzu edýän. Sebäbi onuň ýygyny maşgalasy, çağalary galy belki şolaryň hyzmaty bilen ol işler ýitmän, zaýlanman köpçülüge ýetiriler diýip umyd edýän. Hormatly dinleýijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgy Hudaýberdi Haly bilen Golaýda dünýäsini täzelen tanymar türkmen dramaturgy Aşyr Mämiliýew baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gyzgy tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz.
Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir dostluklarymyza şenlik hoş, saglykdyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.